Haýwanat we ösümlük dünýäsiniň köptürlüligi öz bolşly owadan tebigaty bilen tapakdan ýani ýurdumyzyň Gunnogor welaýatynda ýerleşýän gozaman Köýtün nagy syýahatçylarda, alimlarda we tebigaty öwrenjilerde uly gyzyklanma döredýän gözellikleň hemde täsinlikleň azaýyp mezgenidir. Köýtün nagyň täsin gaýtalanmajak tebigatyny, daha gözelliklerini, ösümlük we haýwanat dünýäsini gorap saklamak, ekologiýa ulgamyny dikeltmek maksady bilen Köýtün nagy döwlet tebiga gorohanaty döredilýär. Gorohanan sevtün ösümlük we haýwanat dünýäsiniň seýrek görünüşlerini gorap saklamaklygyna uly orny bolup, olary öwrenmek boýunça alimler tarapyndan ýygyderli işler alınıp barlýar. Gorohanaň işgärleri tarapyndan dağ tebigatyna mahsus agaçlardyr, garymsy agaçlar gorohananyň çäklerini köpeltmekde we ösdürip ýetişdirmekde de netijeli işler durmuşa geçirilýär. Duru suwly çeşmeler, täzin ummordere saglygy, dürli görnüşdäki şol sany möhüm ulmy ähmiýeti bolan gowaklar, baý ösümlük dünýäsi bilen bedelen göz ýetmez giňişlikler, arsa tokoýlyklary tebigatyň azaýyp sazlaşygyny emele getirýär. Köýtün nagyň biýedürlüligi 1171 görnüşden ibaret bolup, olardan 988 görnüşi ösümlikleriň, hemde 183 görnüşi haýwanat dünýäsiniň wekilleridir. Bu ýerde duş gelýän ösümlikleriň aglabasy dermanlyk häsiýetli bolup, Gahrman arkadagynyň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopediýa kitaplaryna özüniň azaýyp beýany tapýar. Deňiz derejesinden 3139 metr belentlikde ýerleşýän Aýrybaby belentligi Gorohanaň merkezi böleginde ýerleşýär. Köýtün nagyň iň bir täsin ýerleriniň biri Hozoýpil owasynyň goloýundaky dinozavrlaryň aýagy ýyzlarynyň saklanyp galan belentlikleridir. Bu yer dağ gerisinde yerleşip endigan gaýdyan ýapgyt görünüşinde 500 metr töweregi meýdan tutýar. Bu täsin ýapgydyň iňi 200 metrden gowrakdyr. Alimler berýän maglumatlaryna görä bu äpet gadymy jandarlaryň ýyzlarynyň ýaşy 140 million ýyl töweregidir. Täsin tebigi ýapgytda dürli ululukdaky ýyzlaryň 2,5 miňe goloýunyň bolmagy dinozavrlaryň bir näçe görnüşleriniň şu töwereklerde mesken tutanlygyny habar berýär. Köýtün nagy özüniň owadanlygy bilen deňsiz taýsy 40 gyz, ummor dere, daraý dere, tutly depe, arnap tokoýlugy, Köýtün köli ýaly täsin tebigy adygärlikleri bilen meşhurdur. Özüne 8 ütköşük dağ dereleri hemde jülgeler ösümlük dünýäsi bilen bir hatarda haýwanat dünýäsiniň wekillerine de baýdyr. Köýtün nagynyň esasy täsinlikleri garlyk gowaklar ulgamyna jemlenendir. Häzirki döwürde gowaklary ilmi taýdan iskin öwrenmek maksady bilen ýygyderli işler alınıp barlýar. Tebitde 60 goloy ululu keçili gowaklar bolup, olardan 6 tebigy ýadygärlikler hökmünde ikrar edilenler. Bu gowaklar özleriniň ilmi, gözellik, syýahatçylyk gymmatlyklary boýunça ören ähmiýetlidir. Şol gowaklaryň ählisem garlyk owasynyň Gunnogoruny Köýtün nagy gerisiniň demirgazyk eňidinde deňiz derejesinden 650-850 metr aralykda ýerleşýär. Gowaklaryň häzirki döwürde giňden öwrenileni hemde iň ulusy özüne çekici täsirlikleri bilen köpleri haýrana goýýan gapgotan gowakdyr. On umumy uzunlygy 56 kilometrden hem geçýär. Gorohanaň işgärleri işlemek, wäkme çekmek, tebigaty barha gözelleşdirmek, ilmi nokdaý nazardan giňden öwrenmek üçin uly mümkinçilikleri döredýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagyny arkadaly Gahrman serdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.